bu villan, guğdadı, gazy, toğuy, suwy, hiç adyny saklap bolano, şu jaý görüp menen saklap bolano şu wagt. Gel aparator. Mun içi hindi kino düşürleyen yeri yalo. Gel hani. Gel aparator. Gengor terediyen adıma teredine lustra terede. Şu ne edip taktılar ka? İlk hayran ediyen zat. Seret görüşmedi alay. O godon ıksanca villa. Gelin. Tuğulama Allah zan. Tedilin ümyanı. Şeyle o godon zaylı olmak. Her or Türkmen olacağını Allah zanın ve Huda yetirtin. Gel. Yine yatılyan otomuda tayin teret. Yatılyan otomudun. Yine sanuz elem ölçünle yerleştirilen. Azan. Yine yatılyan otomudda. Dayın zamal polya. Öydek öyle söğüşen ne berdi oturan kino orayı yarışan. Yine kansenerim. Himme hatta. Aşağımız goğladı. Çöpnü pol. Daşarın arası huvasına terede. Yürün buğuz yazıcı edip daşarın sinna oturmalılar balkonda. Şeyle goğurun attırlar. Allah azan. Himmek şey Hudaya yetirsin. Gel hani. Beyle kotovlamda varalı. Ya Bismillah. Yine. Bu lotovumuzdan. Dez kotovumuz. Ne görüşmedi hal dez kotovumuz. Şkaflar. Göryen üy koşulanmaz. Lustralar. Himme dağıtlar tutulur esenli. Galya mehvanlar. Yine kapılar esenli. Döğrağap derezetinde oňartdyrlar. Gel. O hindi kinoda söýüşdirmeýän adam bara. Şeýle ýokardan gaýdyar bobin kinosunda. Edil şonýar hindi kino düşürilýän ýeri ýallaýny. Tuğulama. Gato oňartdyrlar. Aşamdan çöpni pol. Hemme ýeri. Yine. Gel hani. Bu lotomudan moraly. Vay ba, bu lotomuz ustol toy. Yine yaş toyda etsen. Yine tuğulama. Yaş toyda etsen ehli mihman galya. Seret. Mehmanda onlar görüşme diýal. Döwrap derejetinde oňartdyrlar. Bismillah. Gelinini kuchnyamyz öyle tanış bolýar. Yine kuchnyamyzy görýän. Ne? Tuğulama. Naharmyzam gaýnap dur. Kuchnyamyzyň kaptanyna sanuzel. Bey, tuğulama. Muny aparatura da adam bar. Yaş toyda edýän ýagdaýynda. Gelinini howluýmadyň. Daşky öle bilen tanış bolýar. Daşky öleginde basseýn himme zat yerleşdirilen. Ine howluýmadyň. Daşky öle mehmanlar. Ine daşky öleginde yürüyte basseýn sagyna himme zat yerleşdirilen. Ýöne bir kafil goýulmady. Şoň üçin görkezmäli edi doganlar daşky öleginde neştaýda stol, gazanlar, ozoklar, mangal esen himme mümkinçilikler ba mehman doganlar. Bu zaýmynyň yerleşýän ýeri Mara vilayatynyň wekil wazir etrawy. Baha 60 000. Uzundan şäher zaýam alyp bolýanlar admen, maşina alyp bolýar. İslesen ýartyn geçden 1 ýyl garaşy bolýar. Alana nesip etsin, toylu zaý bolsun, janyňa sag bolsun.